yaş oğlanny, ol şäherde agystaýajagy bilen şekillerçe diýardy. Arkad näde baý bolmalydygyny ölen gyzyklanýardy. Oň üçin bu arzu däldi, karardy. Arkad näçe köp işlese-de gazançy diňe iýjek işlegini etýärdi. Bir gün onuň ýanyna alkemis, ýagny şol döwrüň baý adamlarynyň biri gelýär we Arkada bir gol ýazmany 2 günde bitirip bermegini isleýär. Wagt çäkildi. Arkad bolsa alkemisy eger baý bolmaň syryny aýdan ýagdaýyna etip berjekdigini aýtdy. Alkemis kän bir islemese-de kabul etmeli bolýar. Ol gijiginde işler gol ýazmany ertereçeli taýin etýär. Alkemis ertesi ir bilen gelýär. Bolýar, sen öz sözüňde durdyň, indi men saňa öz baýlymyň syryny aýdaýyn. Vavilonyň iň baý adam satly kitabyndan meniň baýlymyň syry gazanýanymyň bir bölügini gyra goýanlygynda. O nähili bar bolanmy diýip Arkad haýran galyp, elbetde men şoň bilen çopançylykdan söwdäýärlik dereje ýetdim. Men gazanallam maňa diýişli dälmi? Eýsem Arkad düşünmedi. Geçen aýlymda näçe galy ýa-da geçen ýylkydan ählizada pul berdim, ýöne hiç wagt özüňe tölemedin. Sen iýjeňe we giýjeňe töleýän. Bu hem edil gulýaly durmuş. İlki bilen özüňe töle. Bu gazançyň 10 götürümde az bolmaly däl. Her bir teňe seniň guluň hökmündedir. Ol seniň üçin işleýär we ol saňa ýene teňe gazandyrýar. Hemme teňeler ilmydam seniň üçin işläp durmaly. Baýlyňa baýlyk goşup durmaly. Ol edil agaç ýalydyr. Sen näçe iýrekseň, şonça iýreser we oňa ilmydam iýde getip durmaly. Näçe köp aladysyn, şonça şagasy köpeler. Bu sözlerden soň alkemis gol ýazmasyny aldy da gidiberdi. Şondan soň Arkad öz gazanýanynyň ondan bir bölügini ýygnap başlady. Oň üçin özüni garyplaşan ýaly görmedi. Bir ýyl geçen soň Arkad baýlygyny köpeltmek maksady bilen ýygnan puluny gymmat baha daşlary almak üçin puluny daş ustasyna berýär. Şoňsy bilen köp pul kazansa boljakdy. Şol wagtlar alkemis Arkadyň ýanyna geldi. Ol nähil beýletip bildin? Sen ähli ýygnanyny daş ustasyna berdiňmi? Beýle bolsa çörek pişirýändir. Köwüş sargap, gassapdan ýyldyzlar hakynda sorap bolar. Sen öz agaçyny kökünden ýok etdiň. Ýöne islesen täzeden başlap bilersiň. Eger sen gymmat baha zat almak isleýän bolsaň, onda bu işden başga birini ýüz tutmalysyň. Alkemis sözüni jemläp ýöräberdi. Hemme zat alkemisiň aýtýaly boldy. Oňa gymmat bahaly daş ýerine jäjekden ýasalan daşlary beripdirler. Şeýlelikde Arkad täzeden gazançynyň ondan bir bölügini ýygnap başlady. Arkad bu gezek öz puluny kalkan ýasaýan demir ustasyna anandy. Usta ol pulu öz önümçiligine gerek bolan bronlary satyn aldy we her 4 aýda Arkada öz paýyny berdi. Arkad şuwlulygy duýup başlady. Bir ýyldan soň onuň ýanyna alkemis geldi. Ol oňa özüniň ýeten derejesini gurrun berdi. Özüniň atynyň täze giyimlerini aýtyp başlady. Ýöne bu gezek hem alkemisiň gowundan turup bilmedi. Sen özüňe pul kazandyrmak üçin edinen işgärlerini iýýän, olar näde pul kazandyryp netije görkezsinler. İlki bilen şeýle işgärlerden goşun döretmeli, diňe soňra beýleki zatlary harja. Soň alkemis 2 ýyldan soň geldi. Arkad hem özlerinden köpelýän baýlyk hakynda öwünli. Alkemis sen häzirim daş ustasy bilen maslahatlaşýan diýip sorady. Elbetde, ýöne diňe daşdan zat ýasatmak üçin. Arkad sen gowşaýar we sen 3 bölümden ibarat sapagy özleşdirdiň. Birinciden, sen gazançyň ondan bir bölügini ýygnamagy we galan puly ýaşamagy öwrendin. Ikinciden,
diňe öz uğrundan işleyen adamlar bilen maslahatlaşmany öwrendiň. Üçüncüden, öz puluny özüň üçin işler ýaly etdiň. Menne uly baýlam bar, men bolsa garradym, oglarym bolsa diňe pul somagy öwrendiler. Egerde sen men baýlamy dolantyrmagy lalaşsam, men seni özüme şägir ederim. Arka radiyalaşdy we Algamysyň baýlygyny dolantyrmaga başlady. Girdejik her ay köpeldi. Bir näçe wagtdan Algamys aradan çykdy we Arka Algamysyň baýlygyndan öz paýyny aldy we Babilonyň iň baý adamsy boldy. Bunu bilmeýänler bolsa Arkadyň bagty çüwendirýdi. Ýöne baýymanmasy karar bermek bilen başlady. Halan bolsaňyz bizim kanalymyza agza bolmagy unutmaň.